Boldy, boldy. Şundan üýtgetmegin bolýamy? Çyra taýýar däl-ä. Hany çyra, çyra! Ähä, boldy. Ene Gülçigi, senem taýynmy? Seň aýdymyň mähriban enelerimizi, onalarymyzy wasp edýän aýdym. Şoň üçin şeýle şatlykly, şowhunly aýtmaly-da. Sen aýtjagyňy bilýän-ä jigim, sen hökman aýdarsyň. Onda taýyn bolsaň, başlaberýän. Saz bilen garşylykly hereket alyp barmaly. Onda näme? Saz! Maňa bak! Maňa! Maňa! Ähä, indi ýylgyr! Eliň hereketlendir! Eliň hereket! Nämä gülýäň? Bu näme-aý? Nirden geldi şu? Aý. Jandan ýalymy? Waleýkim esselam. Men seni birini aýyrtjak bolup ýörün, özüň aýrylaýyn. Aýryl. Hawa, welin. Aýryl beýläk, beýläk. Aýryl diýýän. Beýläk. Aý, waý-eý, sen-eý diýene nätdiň-aý muny? Maňa seret, maňa. Seret maňa. Beýläk. Şeýdip. Ene ölçegi. Hany taýyn bolsaň, başladyk onda. Hany. Waleýkim essalam. Sallançak aljak bolýan bolup saýlaşsana, nähili gowy, haýsyny alsam gowy bolar? Şeýlemi? Hawa. Men bärde şekilli aýdym düşürip durun, häzir baryp düşürip bolaýyn onnoň men saýlap beräýerin. Şeýlemi? Garaşaryn. Taýynmy jigim? Hany taýyn bolsaň jigim, başladyk. Saz! Hany, ýyrşar! Hä, ýyrşar! Kän garaşdyk be, alaýaly-laý. Howlukýan-a, çagajyklamam howlugyp dur-daý, men gitmeli-dä. Şeýlemi? Hawa, alaýaly-laý. Häzir özüm äberjek diýýän, sen otagçykda garaş. Hawa. Bir şekilli aýdym düşüreýin-ä men. Hawa. Ony düşürip bolaýyn-da, men äberjek bolýan. Akyl adam garaşarsyň. Äý, berekella. Hany, ýylgyr. Ha! Bolýar. Dur! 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 Sen diňleýän näme? Alyp geläýsene agam, howlukýan agam sen çagajyklamam howlukýar-da men gitmeli-dä men. Şeýlemi? Hawa, alyp gel çagajygy ondan men gitjek. Düş öňe. Ýok, ýok, ýok. Ine heý diýýäni. Ine. Özi urýar. Özi uralýar-da şu. A nädip hany? Şuny eline. Hä. Ine üwrelip dur ine görýäňmi? Aý sen-ä satyjymy aýal nädip bilýäň-aý? Hä? Sen nädip bilýäň munuň özi uralýan? Bilýän-ä. Şeýlemi? Men režissýor. Režissýoryň hemme zatdan başy çykmaly. Satyjam bolmaly, alyjam bolmaly. Sen şoňa düşünýäňmi? Hawa, düşünýän, düşünýän. Boldy, boldy. Ine, ine, alyber. Satyjy bardyr dämi? Bardyr, sen arkaýyn görüber satyjy Bolýa, bardyr. bolýa. Aljak dälmi şuny? Hawa, aljak, aljak. Gaty gowy eken, gowy eken, gowy eken. Al, how, salam, Bolýa, al, bolýa. menem diýýän. Bolýa, bolýa. Alýan, alýan. Aý, satyjy bardyr-laý, wägir-wägir edip, men-ä bilýändirem öýdemok, gowusy men satyjydan soraýyn-laý şuny. Hä, kän garaşmadyk gerek jigim, ýadaňok gerek? Aý, bolýa, bolýa, sen ýadama. Indi şatlyklyja, şowhunlyja ýyrşar, taýynsyň-a. Başladyk. Aý, Taýjon, Taýýarganaý, ýaňy göwnüm jaýlaşdy be ýaňy. Şeýlemi? Indi bizem şu şekilli aýdymymyzy alaýaly, hä? Daýy, şekilli aýdymyzy alaýaly-la. Alyber, alyber, waý zat kän äberdi, alyber bolar sen. Äber o çagymyza äber diýerse äber-ä, äber-ä. Alyp berjek. Alyp ber gaýrat et, bolýamy? Alyp berjek, ol aýtdy maňa alyp berer. Sag bol, sag bol. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Ähä. Ana. Ondanam sag-aman dyndyk. Hany? Ähä. Neme? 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 Çykalga nirde? Hä? Çykalga. Ýokmy? Tapmadym aý. Nirden girdiň? Nirden girenimi bilemok-da, giren ýerimi bilsem çykyp gitjek-ä. Şeýlemi? Hawa. Sallançak aldyň-a? Aldym, aldym özüni. Eltýän eken-ä o men ony arkama berkjek bolup durun. Şundan gidýäň? Gidýän. Beýle. Beýle öwrülýäň? Ulan diňe sen ýeňseň bolýar-a ýene. O taýyn görýäňmi? Hawa. Şo taýdan beýle. Beýle. Öwrülýäň? Öwrülýän. Ýene öwrülýäň. Ýene öwrülýän. Şo taý giren ýeriňden çykyp gidiber şo taý. Bolýar, hawa. Hawa. Hawa, hawa, hawa. Hawa. Taý. Ha!